Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň harby bölümlerinde adyk yetmezçiligi hasam güýçlenipdir. Etkerleriň iýmitiniň hili we muktary pete düşüpdir. Pandemiýa sebäpli ýurtda girdilen çäklendirmelerde enatalaryň etkerleriň ýygynyň barmagynyň düýpköder adalan ýagdaýynda etkerler köplenç aç galýarlar. Aşgabatdaky ygtybarly çeşmelerimiz Aktepe'de yerleşýän Falangy 1 we Büzmeýinde yerleşýän Falangy 2 atly gizlin harby bölümlerinde de etkerleriň sözüň hakyky manyýetinde açlyk çekýänligini habar berdi. Ol etkerleriň iýmitiniň diňe şoğundur käşir we ýarym atylan çorbadan ibaratdygyny, mundan başga zatlaryň seýrek bolýanlygyny belledi. Çeşmämiziň sözlerine görä, etkerlere sabun we diş ýuwmak üçin pasta ýaly arassaçylyk önümleri hem berilmeýär. Odal beýleki etraplardan enatalar getirýärdi. Ýöne karantin enatalaryň berja edýän üpçünçüligini hem kesdi. Etkerleriň içki eşikleri de köne hem ýyrtyk diýip adyryň agdarmazlyk şerti bilen gürleşen çeşme aýtdy. Adatlyň habarçylary käbir harby bölümlerde iýmitiň beýleklere garanda has ganymat hasaplanýanlygyny habar berýärler. Etkerler üçin taýýarlanýan naharlara belli bir derejede etli önümleriň goşulýanlygyny habarçylarymyz aýdýarlar. Hususan da Türkmen başyda etkerler üçin çorba, kämahar towuk aýaklaryny dyrnaklary bilen bilelikde goşýarlar diýip habarçylarymyzyň biri belleýär. Enatalaryň ýaragly güýçlerde gulluk edýän oglaryna iýmit eltmek üçin saparlary Türkmenistanda adaty bir zat hasaplanýar. Etkerler enatalaryndan adyk getirmegi ýa-da komandirleriň telefon hasaplaryna pul geçirmegi sorap ýüzlenmäge mejbur bolýarlar. Koronavirus pandemiýasy sebäpli ýurdun hökümeti tarapyndan ýylatyň hereketine girdilen çäklendirmeleriň çäginde enatalar harby bölümlere öz prezidentlerini goldamak üçin baryp görmek mümkinçiliginden mahrum boldular. Adatlyň habarçylarynyň belleşi ýaly ýollar açylan ýagdaýynda da indi enatalaryň köpüsinde seýahat etmäge we çağalaryna zerur zatlary alyp barmaga maddi mümkinçiligi ýok. Durmuş ykdysady meseleleriň agyrlaşmagy ýurdun ýylatynyň agla we köpçüliginiň ýaşaýyş derejesiniň düýp götürüp betelmegine sebäp boldy. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda ne koronawirusyň bardygyny ne de ýylatyň kynçylyklaryny şolsanda goşundaky problemalary ikrar edýär. Ýurdun ýolbaşçylary goşuna we harby işgärlere maddi goldawyň döwletiň ileri tutýanlygyny eglan etmegini dowam etdirýärler. Şol bir wagtyň özünde de döwlet habar beriş serişdeleri harbylaryň ýurdun ady üçinçiligine goşýanlygyny gazandan üstünlük hökmünde öňe sürýärler. Ýurdun harby we howpsuzlyk gulluklarının agdalary maldarçylyk, guşçylyk, etleri köpeltmek we bagwançylyk pudaklarynda işleýärler. Teplitselerde dürli miwe we gök önümleri östürüp ýetişdirýärler diýip resmi maglumatda edilýär. Harby gulluga alynýanlar paxta, derman ösümliklerini we pisse ýygmak işlerine ýygdyderli çekilýär. Barlykda garaşsyz habar beriş serişdeleri ýurdun ýaragly güýçlerinde korrupsiýa degişli täze ýagdaýlar barada habar berýärler. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä, ýurdun prezidentiniň kakasy Mälik Gulyberdi Muhammedowyň adyny göterýän İçeri işler ministrliginiň 1001-nji mary harby bölüminiň ofitserleri eskerleri harby ulaglar üçin bölünip berilen ýangyç önümlerini satmaga mejbur edýärler. Benzin, salyarka we motor ýagy tekniki hem sanitariýa hyzmatlarynyň ulaglarynda şeýlede çörek we esker daşaýan uly awtologlarda eskerler tarapyndan şähere eltilip satylýar. Her bir sürüji günde 30-40 manat aralygynda benzin, dizel ýangyjyny ýa-da motor ýagyny satyp getirmeli bolýar. We bu pulu ofitsere bermeli bolýarlar. Ýogsa olara tutsak edilmek haýbat atylýar we öz jübüsünden kompensasiýa tölemäge mejbur edilýär. Benziniň 15 litri 20 manata satylýar diýilip maglumatda edilýär. Türkmenistanyň Kronikasy ýangyç satmakdan başga da ofitserleriň eskerleriň hasabyny pul gazanmagynyň ýene bir usulyny ulanýanlygyny olara garyndaşlary bilen öz jübi telefonlarynda gürleşmäge mümkinçilik döredýänligini habar berdi. 5 minutlyk söhbetdeşligiň bahasy 15 manat. Resmi taýdan eskerlere bölümüň çäginde telefon ulanmak gadagyn edilýär. Bayramçylyklarda eskerler komandirlerine we olaryň aýallaryna sowgat bermeli bolýarlar diýip maglumatda edilýär. Şeýle-de neşir Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby lukmançylyk gulluguna salgylanyp, harby işgärleriň 3%-na koronawirusa garşy waksina edilendigini habar berýär. Tanjymlar Gorunmak ministrliginiň we terhet goşunlarynyň merkezi hastaxanalarynda geçirilýär. Waksina alanlaryň arasynda goşunyň harby ýolbaşçylary, ministrligiň işgärleri, paýtagty we onuň töwereginde ýerleşýän harby bölümleriň ofitserleri bar. Harby gullukdaky eskerlere entek waksina edilmedi diýilip Türkmenistanyň Kronikasy habar berýär.
Yanvar ayında Türkmenistan ortiyette öndürülen iki vaksinany hasap aldy we fevralda Iratyn käbir gatlaklaryna sanjym edip başlady.